Salam ehtiman dogonlar, kadırdan tomosaçylar, edi dilleşler, hak bilelişiginiň metbuat organy bolan Türkmenim kanaly täze sepide geçmäge taýarlanýar, taýýarlyklaryny gördü, tamamlady. Täze döwürde nämeler wa täze döwürde biz hiç ýyly ogul kıyaly cedelleşiklere, atılyan tökmetlere, sıltaklara cevap vermek, ya bu edilen absurd işleri düşündürecek olmak, päli adamları pälinden gaytaracak olmak, kecirlik bilen özünü oynadıp verenleri öz yaman pälinden ıyydına gaytaracak olmak, hakikata, hak yoluna çağırmak ýaly çağırışlar, çıkışlar bolmaz. Biz bundan soň aň düşünjäni ösürmek, Türkmen jemgyýetini medeni jemgyýetçilik, guramaçylyk taýdan ösürmek üçin dürli temalarda, baý temalarda gepleşikler taýýarlap, gepleşikler alyp barar. Bundan soň bu kanalla siz täze döwre geçilenden soň bu kanalla siz hiç ýyly öňküleri ýaly atylýan tökmetlere, edilýän absurd işlere jogap bermek, ýa şonu düşündirjek bolmak ýaly zatlar görmersiňiz. Şonu men öňünden duýduraýyn. Şoň üçin inni şu täze döwre geçmänkek köne döwrüň gürrüňlerini jemläp tamamlamak isleýär. Şoň üçin şuň agşam Türkiýe wagty bilen saat 11-den 11-iň ýary arasynda bir wagt nesip bolsa, häzir Russiýa Federasiýasynda ýaşaýan aktivistimiz Azat Türkmen bilen bir deňeşdirme söhbetleşige geçecek bolýar. Ýagny şu temalary dolulaýyn büsbütünleýin ýapmak üçin biz başga ýurtlaryň aktivistlik hareketleri bilen Türkmenistanyň aktivistlik hareketlerini deňeşdirjek bolýar. Başga ýurtlardaky protestler bilen Türkmenistanyň etjek bolýan protestlerini deňeşdirjek bolýar. Bu teklip Azatdan geldi. Azat aslında bu gepleşikde aýtjak zatlaryny öň maňa aýtdy, özara pikir alışdyk. Gaty täsin bellikler etdi, masallar getirdi. Şoň üçin men Azatdan haýyş etdim. Gaýrat edip şu yerlikli belliklerini, pikirlerini, düşünjelerini halk köpçüligi bilen paýlaşdyň. Halk köpçüligi hem sen nähili pikir edip bilýäniňi, nähili analiz edip bilýäniňi görsün. Muny eger mümkin bolsa gönýä ilimedeli, watandaşlarymyz öz pikirlerini goşsun we baýlaşsyn şu tema diýdi. Şoň üçin şuň deňeşdirme görnüşinde bir şu wadeçenli edilen aktivistlik hareketleriniň, protestleriniň jemi hökümünde jemleýiji bir özara söhbetleşik geçirýär. Mundan daşaryn şu pursatdan peýdalanyp bazady düşündirjek bolýan Timur Serkerden arasy bolup Devletin lideri Murat Kurbanow bilen bizi düşünşdirmeginden diýsen bynjalyk bolan käbir töwerümizdäki adamlar, hatta anamdar diýen adamlarymyzyň gaty täsin we düşnüksiz reaksiýalaryna duçar boldyk. Indi men şu taýda bir zady düşündirjek bolýan käbirleri şeýle gurrun öňe sürýär. Murat Kurban Döwlet Baýhana näme teklip etdike? Döwlet Baýhan ütkär ýaly. Ýa-da näçe pul teklip etdike? Diýip şolar ýaly eýlede gurrunlar edýänler bar. Hatta muny kommentariýa höküminde ýazýanlar bar. Inni şu taýda bir zady bellek geçek bolýan. Mehriban dogonlar, gadyrdan tomoşaçylar, edi dilleşler. Gaty görmeşek ýok, aýyplaşmak ýok. Şoň üçin
Bu näme meňzeýär, ogrum özüne sor diýlen zada meňzeýär. Inni şeýle tankid edýän adamlaň soň ujuýupdyjy pul üçin öz awraýyny satýanyna, satyp biljekdigine, biziň ähli sırmyzy, hemme zadymyzy satyp biljekdigine biz canly şaýat boldyk. Inni şu taýda elimizi wujdanymyzyň üstüne goýup kararymyzy berýär. Diýmek, biz ýalňyşypdyrmy ýa olar ýalňyşýarmy? Biz agdybirlik bolsun. Edil häzirki pursatda Taliban diýen İslam döwleti Daesh diýen ilhinç belan Türkmenistanyň ara çäklerine aýylgynç görülüp estilmedi kopu awanlaryp ýörkä bilelikde watany goralyň, halkymyzy gollalyň diýip eden tagallamyz boldy. Şutaýda ýene bir zady bellek geçek bolýar. Murat Gurbanow bilen biziň hemme hereketlerimiz bir däl. Biz Murat Gurbanowy haçanna ilgün bäkwitli, absurd bolmayan bir işler boljak bolanna biz gollaýar. Görüşüňiz ýaly, bize söýýän, meşhur boljak bolup, öz reytingini galdyrjak bolup, bize söýgen her hili şyltak atan samsajaklar ol täze sahna çykjak bolup, meşhur boljak bolýanlar boldy. Murat Gurbanow gitdi, olary gollady, gollaýanyny bildirdi. Biz ýöne olary gollamyzok. Ine şuňam özü aýdyň suwutnamasy. Biziň Murat Gurbanow bilen bagrymyz bağdaşmady. Biz Murat Gurbanowyň gollap bilýän absurd işlerini gollamaýanlygymyzy suwut etdi. Bu näme suwut etdi? Biz ýagşy niýetde bileleşip hareket edip bilýär. İlgün bäkwitli, absurd bolmayan işlerde bileleşip hareket edip bilýänligimizi görkezdi. Ýöne bu Murat Gurbanow bilen agdybirlik üçin ädilen bilelikde ädim gaty köp zatlary bize düşünürdi. Kimiň dost, kimiň duşmanlygyny, kimiň adamy satyp bilýänligini ujuýupdyjy pula. Kimiň hem ola ujuýupdyjy pul ekeni bütün dünýäň genji hazinasyny berse-de dostuny, syryny, halkyny buýy mukaddes göreşi satmaýanyny bize görkezdi. Şoň üçin biz täze döwrüň bosagosyna bütün şu tejribeleri biziň gazanmamyza goşant. Bizi halayan, halamayan. Bir topar absurd işler edip ýören, ýa hiç etmän oturan ähli watandaşlarymyza çäksiz minnetdarlyk bildirýär. Siziň kömegiňiz bilen, siziň gollaňyz bilen, siziň goşandygyňyz bilen biz kämilleşdik, kämilleşýär we kämilleşmäge dowam edýär. Esasy tapyrada, täze tapyrada, ýakynna, gysga wagtda geçýär. Muny logotiplerimizden, nişanalarymyzdan, formatlarymyzdan, hemme zatlarymyzdan görürsiňiz. Onu akşamky Azat Türkmen bilen deňeşdirme görnüşinde geçirjek. Göni alymyza çenni hoşta bolun. Allah ýaryňyz bolsun.